Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaky 17-nji dersimiz. Bu dersimizde şefaat barada durup geçeriz. Mundan öňki akide derslerimizi dinlemedikler, akide derslerimizi birinji dersten başlap tertip boyunça dinleseler, akide derslerini has gowy düşünürler. Şefaat meselesine gelsek, İslamda şefaat näme diýmek? Şefaat kimin eline? Ahirette kimler kimlere şefaat eder? Peygamberimizin şefaatini kazanmak üçin näme etmeli? Ve şefaatin görünüşleri barada durup geçeriz. Şefaat näme diýmek? Arap dilinde şefaatin manysy jud diýmegi angladiýa. Ýagny yeketek bolmagyň tersidir. Şefaat iki kişinin arasynda bolup geçýänligi üçin şefaat diýilipdir. Bu Arap dili taýdan manysy. İslam akidasyna, İslam adalgasyna, ýagny musulmanlaryň anancynna şefaat diýmek näme? Ahirette peygamberler, hususan peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, salih, takwa kişiler, şehitler, Allah Taala ruhsat berenden sonra ve Allah Taala'nın razy bolan imanly kişilerine şefaatçi boljakdyr. Ýagny Allah Taala'dan ümmetler üçin, musulmanlar üçin ýalkaw dilap dile geçjekdir. Ene şoňa şefaat diýilýär. Şefaat hakdyr. Şefaat barada Kur'an-ı Kerimde bir näçe ayetlerde we kän sahih hadislerde habar berilendir. Dersiň dowamynda şefaat barada ayet we hadisler aýdyp geçeriz. Ähli sünnetin akidesi barada ýazylan kitaplaryň ählisinde şefaat barada bellep geçilýär. Peygamberleriň, salihlaryň, şehitleriň, perişteleriň şefaaty hakdyr. Kim şefaaty inkar etse hak ýoldan adaşan bidgatçydyr. Indi musulman doganlar şefaat diýemizde şu mesele gowy düşünmelidir. Kur'an-ı Kerim'e göre şefaat Allah Taala'nın elindedir. Allah Taala ruhsat bermese ahirette öz-özünden hiç kim şefaat edip bilmeýär. Delili Allah Taala Zumar surasynyň 44-nji ayetinde diýär: "Kul lillahi'ş şefaatu cemi'a." Ayet, şefaatin ählisi Allah Taala mahsusdur diýär. Ýagny näme diýmek? Begawi tefsirinde şu ayetin açıklamasında diýär: "Qala Mujahid, la yeşfa'u ahadun illa bi iznihi." Mujahid aýtdy diýär. Mujahid kim? Tabiinlerden, ýagny sahabalaryň okuwçysy. Mujahid aýtdy: Allahyň ruhsaty bolmasa hiç kim şefaat edip bilmeýär diýär. Ýagny musulman doganlar, peygamberler, şehitler, weliler, perişteler ahirette öz-özünden Allah Taala ruhsat bermese şefaat etjek diýeni bilen şefaat edip bilmeýär. Diňe Allah Taala ruhsat berenden sonra şefaat edip bilýärler. Şunun esasynda da şu ýerine hasam gowy düşünmelidir. Diýmek musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'e göre şefaat kimin elinde? Ayette gelişi ýaly şefaat Allah Taala'nın elindedir. Şonuň üçin şefaati Allah Taala'dan dilemelidir we dilek edemizde ya Allah kıyamet günü peygamberimiziň şefaatini bize nesip et diýip şefaati Allah Taala'nın özünden dilemelidir. We peygamberimiziň şefaatini kazanmak üçin edilmeli amallar bar, şolara amal etmelidir. Inni şu ýerine gowy üns bereliň musulman doganlar. Käbir kişiler ýalňyşyp şefaati gönü peygamberden dileýärler. Ýa-da ötüp geçen ewliýalaryň adyny tutup plan ewliýa bize şefaatçı bolawer diýärler. Bu sözler gaty ýalňyşdyr. İslam akidesyne, Kur'an sünnete ters sözlerdir. Nähil dilek etmeli? Ya Allah kıyamet günü peygamberimiziň şefaatini bize nesip et diýip şefaati Allah Taala'dan dilemelidir. Kur'an we sünnete göre hak şefaatin iki şerti bardır. Birinji şerti şefaat etjek kişi Allah Taala'nın ruhsat bermegidir. Peygamberleriň, şehitlerin, salih kişilerin, periştelerin şefaati hakdır. Emma olar ahirette diňe Allah Taala ruhsat berenden sonra şefaat edip bilýärler. Diýmek, şefaatin birinji şerti şefaat etjek kişi Allah Taala'nın ruhsat bermegidir. İkinji şerti şefaat ediljek kişi Allah Taala'nın razy bolan kişisi bolmalydyr. Ýagny özüne şefaat ediljek kişi tawhidli, imanly kişi bolmalydyr. Bu iki şertin Kur'an-ı Kerim'den delili Allah Taala Taha surasynyň 109-njy ayetinde diýär: "Yawma izil la tanfa'u'ş şefaatu illa men azina lehu'r-rahmanu we radiya lehu qawla." Ol gün Rahmanyň ruhsat berip we sözünden razy bolan kişisinden başga hiç kime şefaat peyda bermez diye. Sebe surasının 23. ayetinde Allah Teala diye: "Ve la tenfa'u'ş şefaatu indehu illa limen azina leh."
Allah'ın katına dine onun ruhsat berenden başka hiç kimin şefaati peyda bermez diye. Necm suresinin 26. ayetinde Allah Teala diye: "Ve kem min melekin fis semavati la tughni şefaatuhum şey'en illa min ba'de en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerda." Göklerde näçe perişteler bardır. Dine Allah'ın islap, razı bolup ruhsat beren kişisi bolmasa, olaryň şefaati hiç bir peyda bermez diye. Demek şefaatin iki şerti bar. Birinci şerti şefaat edecek kişi Allah Teala'nın ruhsat bermegi. İkinci şerti şefaat edilecek kişi Allah Teala'nın razı bolan kişisi bolmalıdır. Şefaatin käbir görnüşlerini aýdyp geçsek, şefaatul uzma, beýik şefaat diýip atlandyrylýar we dine peýgamberimize mahsus bolan şefaattir. Ahiriyette insanlaryň hasap kitab üçin mahşer meýdanyna gaýgy gamy batyp özlerine hüküm berilmegine garaşyp dur kalar, insanlar peýgamberimiziň ýanyna baryp hasabyň başlamak üçin şefaatçy bolmagyny islejekdir. Şonna peýgamberimize makamu mahmud, öwlen makam diýilen derece beriljekdir we insanlara hasabyň başlamak üçin Allah Teala'nın katyna şefaatçy boljakdyr. Ene şoňa musulman doganlar şefaatul uzma, beýik şefaat diýilýär. Delili Sahih Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "İnnen nase yasiruna yevmel kıyameti cüssen, kulle ummetin tetba'u nebiyyeha, yekuluna ya fulan işfa, ya fulan işfa, hatta tentehiye şefaatu ila Muhammed, fezalike yevme yeb'asahullahul makamel mahmud." Kıyamet günü insanlar topar topar bolup her ümmet öz peygamberine eýerip gelerler we öz peygamberlerine ya plan şefaat et, ya plan şefaat et diýerler. Ahirinde şefaatçy bolmak üçin Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna bararlar. Ene ol gün Allah Teala'nın peýgambere makamu mahmudu berjek günüdür diýe. Şefaatin ýene bir görnüşi musulman doganlar cennetin kapsy açylmagy we cennetilerin cennete girmekleri üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçy boljakdyr. Delili Sahih Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Ati babel cenneti yevmel kıyameti fe astaftihu fe yekulul khazinu men ente fe ekul Muhammed fe yekulu bika umirtu la aftahu li ahadin qablak." Kıyamet günü cennetin kapısına gelerin ve cennetin kapısının açılmagyny islärin. Şonna cennetin sakçysy bolan perişte bana sen kim diýer? Peygamberimiz men Muhammed diýerin diýe. Perişte diýer, "Maňa senden öň hiç kime cennetin kapysyny açmadylyk buyuruldy" diýer diýe. Ýagny cennetin kapysy açyljak ilkinji kişi Peygamberimizdir. Bu hadisin başga rivayetinde Peygamberimiz diýe: "Ana awwalu şefi'in fil cenne." Men cennetdäki ilkinji şefaatçydyryň diýe. Peygamberimiziň şefaatiniň ýene bir görnüşi agasy Ebu Talib'a şefaatçy boljakdyr. We bu ýagdaý dine Ebu Talib'a degişlidir. Delili Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiziň ýanyna agasy Ebu Talib agzalýar. Şonda Peygamberimiz diýe: "La'allahu tenfa'uhu şefaati yevmel kıyame feyuc'alu fi zahzahin minen nari yeblughu ka'beyh yegli minhu ummu dimagihi." Kıyamet günü ona şefaatim peyda berer. Ol topuklarına yetip duran oda salınar, ol odun kızgınlığından beynisi kaynar diye. Ebu Talib'in kimliğini bilmeyen doganlarımız için ýatlatma, Ebu Talib Peygamberimizin kakasının dogany, yani Peygamberimizin agası plan kakası bolýar. Ve Ebu Talib ta dünýäden gaýdýança Peygamberimizi gorap we gollap gezýär. Emma tawhidi kabul etmän, imana gelmän, müşrik bolup ölýär. Şol Peygamberimize golluk üçin biraz azaby ýeňlediljek diýe. Ol ýeňlediljek azabyň gyzgynyndan beynisi kaynar diýe. Bu üç şefaat musulman doganlar dine Peygamberimize mahsusdur. Emma günahkar musulmanlaryň cehennemden çykarylmagy üçin şefaat, musulmanlaryň cennetde dereceleriniň beýgeldilmegi we käbir musulmanlaryň azapsyz cennete girmegi hakynda şefaatçy bolmak hem Peygamberimize hem de başga peygamberlere, periştelere, salih kişilere şefaat hakkı beriljekdir. Tirmizi'de, Ahmet'te, Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz diye: "Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti." Şefaatim ümmetimden ulu günah eden kişiler üçindir diye. Yani imanlı musulman emma ulu günah edip tövbe etmän ölenler boljak we eden günah üçin ceza hukmyny
dogzaga düşerler. Şol günäkär musulmanlaryň dogzakda jezasyny çekenden soňra dogzakdan çykarylmak üçin Peýgamberimiz şefaatçi boljakdyr. Peýgamberimiz şolar barada şefaatim ümmetimden uly günä eden kişiler üçindir diýär. İbn Majah'da gelen hadisinde Peýgamberimiz diýär: "Yeşfa'u yawmal kıyamati salasatun el-enbiya, thumma'l ulema, thumma'ş şuhada." Kıyamet günü 3 topar kişiler şefaat eder. Peýgamberler, alimler, soňra şehitler diýär. Ebu Davud'da Beyhaqî'de gelen hadisinde Peýgamberimiz diýär: "Yeşfa'u'ş şehidu fi 70 min ehli beytihi." Şehit maşgalasından 70 kişi şefaatçi bolar diýär. Sahih Müslim'de gelen uzun hadisin içinde şeýle diýilýär: "Feyekulullahu azza ve cel şefa'atil melaiketu ve şefa'an nebiyyun ve şefa'al mu'minun." Allah Teala aýdar diýär: "Perişteler şefaat etti, peýgamberler şefaat etti ve müminler şefaat etti" diýer. Sahih Müslim'de gelen hadisinde Peýgamberimiz diýär: "Ma min raculin muslimin yamutu feyaqumu ala cenazatihi 40 raculan la yushrikuna billahi şeý'a illa şeffa'ahumullahu fi." Bir musulman dünýäden gaýtsa we onuň jenazasyna Allah'a şirk koşmayan 40 kişi dursa, Allah Teala şol 40 kişini ölen kişi hakkında şefaatçi eder diye. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini kazanırcak käbir amallar aýdyp geçsek, şonun birincisi musulman doganlar tawhide berk yapışmak ve şirkten äga bolmak. Delili Buhari'de gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Likulli nebiyyin da'watun mustajabatun feta'ajjala kullu nebiyyin da'watahu ve inni ihtaba'tu da'wati şefa'atan li ummeti fehiye nailetun men mata minhum la yushriku billahi şeý'a." Her peygamberin kabul bolan dilegi bardır. Menden öňki her peygamber ol dilegini dünýäde diledi. Men bolsa ümmetima şefaat bolsun diýip ol dilegimi ahiriyede goýdum. Ümmetimden şirk koşman ölenler ol dilege gowuşjakdyr diýär. Peygamberimiziň şefaatini kazanyrjak ýene bir amal azan aýdylyp bolandan soňra azan dogasyny okamak. Delili Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men qala hina yesma'un nida", kim azany eşdenne: "Allahumma rabb hadihi da'wati tammah ve salatil qaimah آتي محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته" diýse diýä, şu aýdymyz azan dilegi hallat lahu şefaati yawmal qiyamah. Kıyamet günü ona şefaatim halal bolar diýä. Diýmek, azan guturandan soňra okulyan azan dogasyny bilmeýän doganlarymız bu dogany öwrenmäge gyssansynlar. Peýgamberimiziň şefaatini kazanyrjak ýene bir ýagdaý Medinede ýaşamak we Medinede dünýäden gaýtmak we Medinede jaýlanmak. Ahmetde we başga da hadis kitaplarynda gelen hadisinde Peýgamberimiz diýär: "Men istata'a an yamuta bil Medineti felyef'al fe inni eşfa'u limen mata biha." Kim dünýäden gaýdýança Medinede ýaşap başarsa, Medinede ýaşasyn, çünkü men Medinede dünýäden gaýdanlara şefaat ederim diýär. Şefaat barada dersimiz jemlesek musulman doganlar, birinci peýgamberleriň, şehitleriň, salih kişileriň, perişteleriň şefaati hakdyr. İkinci, her bir musulmanyň möhüm bilmeli zady şefaat hakynda. Şefaat Allah Teala'nın elindedir. Kıyamet günü şefaat etjekler, diňe Allah Teala ruhsat berenden soňra şefaat edip bilerler. Şonuň üçin dilek edemizde, ya Allah kıyamet günü peýgamberimiziň şefaatini bize nesip et diýip şefaati Allah Teala'dan dilemeliler. Azaşan bidgatçylaryň edişi ýaly şefaati gönü peýgamberlerden, welilerden dilemek hak ýoldan azaşmakdyr, Kur'an we sünnet bilen tersleşmekdir. Üçüncüsü, musulman doganlar, biz musulmanlar şefaati umid etmelidir. Emma şefaate arqyn bolmaly däldir. Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peýgamberimiz gyzy Fatıma näme diýär? "Ya Fatimatu binti Muhammed, selini ma şi'ti min mali ve la ughni anki min Allahi şeý'a." Gyzym Fatıma, dünýäde kam malymdan näme sorasaň sora. Emma Allah Teala'nın gatynda men seni gorap bilmerin diýär. Yani Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz gyzyna kakam peýgamber diýip arqyn bolma, amal et diýär. Diýmek, musulman doganlar başaranymyzdan amal etmeli, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýolundan ýöremeli, Peýgamberimiziň sünnetine eýermeli we amalyň ýany bilen şefaati Allah Teala'dan dilep, Peýgamberimiziň şefaatinden umidgar bolmalydyr. Elhamdülillahi rabbil alamin.